Hemen salam, go'maya deylangiz, inşallah go'dur. Men Buat Mara vokzalda nasip bolsa bugun Aşgabatda baryan 2025 fevral 27'sine Malezya uçor biletim var yerden 5'te. Nasip bolsa Malezya näil gidip bolya, yani aeroportda nämeler soruya, berde nämeler soruya, aňyrda nämeler soruya. Olar arada aytıp geçecek. Vokzalla, Mara vokzalla çeken videonu öyle yetişmedim. Biraz giycirak çıktım onun için. Şu an poyuz geldi. Aşgabat'a gitmeli. İkinci vagon. Ertir yerden Aşgabat'a varyan. Ondan sonra 27 gün yerden 5'te de Malezya. Aşgabat aeroportuna geldim. Saat 10, akşam 10 uçurum. Ertir yerden 5:30'da ve malumata soramda 3 saat öňünden açylýardy. Oňa açanny aeroportda. Yani 5:30'da bolsa 2:30'da çenni berde garaşan. Ondan soň şu atlıkça biz vizu bolan üçün Malezya diňe pasport bilen bilet bolýar diýdi, sorak gördüm ve galanam zada girelimizden soň, kontrola girelimizden soň aytyp geçecek. Şu atlyk 2:30'da çenni berde garaşmana dowam. Şu an saat protu registrasiyadan geçtim, kontroldan. Näme soradylar? 3 köşk soran wagtları yok. Şol biledim, pasportyň biram şol bir gün öňünden doldurulýan. Nirde galýanyň, osaň haçan gitýäniň, haçan gaýtýanyň, adym familýaň. Şol hemen karty doldursaň bolýar. Şonu soradylar. Köşk başga istas soranoklar. Geçtim. Uçardan soň Malezya baryan. Malezya'da näme soraýarlar, olar arada aytyp geçecek. Iced tea. Yeah, thank you. Şu an Malezya pasaport kontrolünden geçtim. Zad bassy, möhür bassy, soran zatları näçe wagt galjak diýip sorady. Ondan soň gidiş bilediň ýokmy diýip sorady. Ýöközüň geldiňmi diýip sorady. Näme etjek bir aýda diýdi. Soň 3 köçükler soramady. Möhür bassy. Ondan soň şu an 4 sany türkmen bilen gawatlaşdym. Maňyrdan gaýtmakam. Olar bilen bile men galýan hostelim ardan gördüler. Şonu soramak üçin gitjek bolýas. Öň gelen berde gep bören gelneje bar eken okuma ötdi bize de. Geçişinde zadyna sağ bolsun. Häzir hemmemiz bile men Brone'den otelime gidip görýäs. Yer bar bolsa onu almak üçin hemmemiz. Şu atça şunlar ýaly. Göni Türkmenistandan aeroportda düşen wagtym zat düşen, osaň mut autowlar wa bärik getirýär. Hani düşen ýerinde kontrol ýok. Mut autowlar bilen gelýän, ondan soň bärik getirýär.
kontrollan geçeceğim. Ondan sonra bagajını almalı. Hani bagajın bağ olsa şöyle yani. Yani kontrolla da üç kaşıklar soramadılar. Şöyle parmağını bas ondan sonra azıcık ama İngilizce bilseniz düşünüşüp böyle. Olaram kendime duranak. O bilen ok deyip duranak. Ne berden direkt Strasse'den kontroldan geçtik. Ondan sonra berden bagajımızı almalı. Ondan sonra galen yerimize. Birinci biz aşağı düştük. Level 1'e trenin gittiğin yerine. Ondan sonra kartmayı bağladık. Bankamatikten çekeceğim deyip o çekmedi. Onun için level 3'e geldik. Level 3'te yani pulumuzu exchange ettik. Çötayda. Onam kendi adetmedik trene 55 ringgit gerek olan için biz $15 böldürdük. O adam berdi ardan bölyenler için 57 ringgit verdi. Bize de 55 ringgit gerekti. Onun için $15 bozdurduk. Poyda minecektik. Poyda zaten alıp olana kendine karttan tölep olyan eken. Onun için biz autoda bilet almanı vaat ettik. Alacak olya. Şu vakit autoda bilet alacak olya. Fatma Yenece. Bakasın zaten görelim. Berdi gelseniz men fikrimce autoda alıp bilersiniz 15 ringgit boy. Eğer tren alacak olsak olen saat 55 ringgit. Dolar kaydığınızda yanınıza zaten alkaydın $10, $20, $5. Şolar yal biraz böyle alkaydın sebebi aeroportta gatı arzan düşük kurdan bölyenler için sizin ziyanınıza bolmasın hani azrak dolar bölürüm az ziyanınız olsun onun için men $15 nemettim böldürdüm da yönü siz men $15 bölünmesinden bolacakken sebebi autozum cem 15 ringgit alya 15 ringgit demeyem $5 bölündü 19 ringgit zat bolya. Ondan sonra $5 yeterli bolya şu tayda bölürmek için düşük kurdan. Ondan sonra ona bölürýäňiz şu çıkan yerinizde kontrollansam çıkýaňyzda şu yerde level 3'te çıkylýardy ýalňyşmasam. Ondan sonra şu taydan exchange'den $5 al bölürýäňiz. Ondan sonra level 1 liftden aşağı düşýäňiz level 1'a. Level 1'de de tren zatlar var. Tren, hızlı tren gitýän merkeze olam gaýtýar. Ýöne oň bahasy 55 ringgit biram. Ol neme nagd alanok, nagd pul alanok karttan alya. Yani eğer sizin yanınızda eğer hani master visa kartı bağ olsa olam dışarı yurda alışverişi yani feudazadi açılan olsa onunla mal bilýäňiz yani yine de gymmat dolya. Yani 55 ringgit dolya. Ondan soň men aljak boldum trene yani poyz aljak bolup menki Mastercard'ım hemen dolarda durdu pulum. Hemen içinin zade alışverişi açılmandır dışarı yurdu. Uluslararası internationally açılmandır. Onun için alıbilmedim. Yani eğer şeyle bir kelleňizde pikir bağ olsa da hani alıp gaýtýaňyz dışarı yurtda ulanarnyp dolar salyp gaýtman kartyňyza. Mesela için Türk'te ulanýan kartyňyzy dışarı yurda gitjek diýip içine dolar salyp dolara öwürüp goýman sebebi berdäki zatlar bankamatikler, ATM'ler, zatlar nemetýär dolar hasabyňyzdan çek bilen opto lira hasabyňyzy görýärler. Lira hasabyňyzy görýär bolan liradan alýar. Onun üçin dolarymyz bağ bolsa içinde dolaram TL öwürüp ondan soň alyp bolýan eken. Berde men hem ýalňyş anladym. Hemmesini dolar öwürdüm. Dolar öwürüp gaýtdym içine hiç liram ýokdu we hiç ýerde de azad edip bilmedim. 2 ýerde bağırladım. İkisine de hani bolmadı. Ulan bilmedim kartımı. Ulanmak için mecbur lira alıp ulanmalı bolýan gerek wagty. Gıskaça da gerek yok. Hani karta da gerek yok. Mukadiyen mene ansatacak. Hani şu yukarıdan level 3'ten dolarımızı bozun $5 zadedin öwrüm ringgit öwrüm 19 ringgit ýaly bir zat berýärler şol onam alýaňyzda level 1'a aşağı lift bilen düşün ondan soň şu taýda da diýäňiz bas tiket diýip soraýaňyz
hani bazı bilet alacak deyip bolin görkezerler şundan git deyip yukarı çık diyorlar, ondan sonra yukarı yürüyen aşağı düş diyorlar. Şu tayk baryan olin bazı tiketler satılıp dur, biletler baryan ne şunyali bilet alacak KL Central'a, hani merkezine benim Kuala Lumpur merkeze gelmeli olsan KL Central'a diyeniz olurum size 15 ringgitten beriya. O zaman siz 15 ringgitlen alyanız belirlenen vakitte gate number ya da şu yerik baryanızda avtobusunuza garaşıp avtobusunuza minip kayıtyanız. Gelenizden son nämedin ansat bolor ýaly zadedin sim kart alın. Hani özüňize hani aňyrdan almaň, aeroportdan sim kart almaňda gönümel awtobusa bilet alın, merkeze gaýdyň, merkeze düşeňizden soň ýan zaklardan soraýaňyz gowy arzan ýeri 7-Eleven. Hani 7-Eleven diýip sorasaňyz olar zaten görkezer. Her ýerde bar. Türk'ün A101'i biýim ýaly her ýerlerde bar. Ona gidin 7-Eleven'e sonra deyin zat unlimited sim kart need, yani gerek deyin, olur düşünür. Men dün aldım unlimited, yani limitsiz, bez limit, yani isteyen kutoranok, internet kutoranok ulanmilyanız. Onunla çaldım. Cem bana $10 bir aylığıma $10 limitsiz internet aldım. Yani zatın bahası 10 ringgit. Sonra tarifan özüm 35 ringgit cemi. Şoları alıp $10 bir aylık limitsiz zat aldım. İnternet aldım. Şula sim kart. Aç şu sim kart 10 ringgit. Buram neme 35 ringgit'den bir aylık sınırsız, unlimited. Onu diye biz onu almanı düşündük. Ondan sonra internetinizi alın, bağlanın, içine girin, gidecek yerinizi arkayın, ondan görübilýäňiz. Hani niri gitmeli bolsaňyz, şu taydan internetiniz limitsiz olan için isleýän kağıdyda görýäňiz, zat etýäňiz. Hemem hani otelinizi, hotelinizi zadynızda janam edilýäňiz. Nomeriniz bolýa da bäriniň. Üçin men şonu maslahat beren, men özüm şey etdim. Ondan soň aýtjakladım. Ondan soň aňyrda bölürmäňde puluňyzy şu KL Central'a gelýäňiz. Ondan soň zadedin exchange'ler bar, olar nämeden bölüp berýär, ulurak kursdan. Misal üçin men aeroportda 3.8'e böldük, bärik gelip golün 4.4'e zadedip berýärler, bölüp berýärler. Oň üçin ondan soň şolar ýaly akşam şolar ýaly etdik, biraz aýlandyk. Ondan soň hotelimize geldik. Onam görkezjek. Ondan soň hotelimi, galjak yerimi nädip bron etdim. Men Türkmenistanda wagtym booking.com diýip bir proje var. Programma var. Onu ustanawid etdim. Oň içine girdim. Ondan soň zat yani içine girýäňiz Kuala Lumpur, ondan soň galjak yeriniz Kuala Lumpur, ondan soň günüňizi ýazýaňyz, 2 gün ýazýaňyz. Hani 27-sine 28-ine gaýlanırsan şu bir günlük bir gece dikdi da ondan soň şonu ýazýaňyz. Ondan soň saýlaýan nemeden sıralama ya filtrden iň arzanyna düşürýäňiz. Bahas iň arzanyna düşürdüm men özüm. İň arzanyna düşürdüm, gözledim. İň soňunda arzan $5 ýöne zat 2 ýyllyk. O diýen aňyrbaşy otelde biram 4 kişi bolup galmaly, ýani ýöne gyzlarynky aýratyn. Hani oň içinde bar garşyk galýanlar, gyzlar bolup galýanlar, aýratyn oglanlar bolup galýanlar. Oňa göre siz özüňiz saýlamaly bolýaňyz. Soň saýlanyňyzdan soň men saýladym. Zat çıkardı. $5 olan üstüne zat koyup gitti. Hani bu plan zat tölemeli, bunu töle değildi. 8 yani 7.76 sende çıkardı. Yani $8, yaklaşık $8 çıkardı.
Ondan soň men yine kartym bilen, master kartym bilen en para bilen zat etjek bolum, tölegini geçjek bolum. Men yine tölegini geçip bilmedim sebäbi menki yurt dışı daşary yurt alışverişine yapıya ekeni biram içinde dolar bolan üçin bular dolary däl, men TL hasaby görýän eken, TL'den çekip bilýän eken. Onuň üçin men zat etdim aňyrdaky dostumyň birine jaň etdim, şular ýaly men saňa ýöne Türkmenistanda wagtym dolary Türkdäki birine oklap bolýar. Men saňa oklaýyn diýdim, oňa okladym. Olam zat etdi, nemetdi maňa bilgilerini aýtdy, kart bilgilerini men hem o taýdan 10 gün girdim-de kodunu girdim. Ondan soň zadyň tölegini geçdim. Ondan liradan çekdi. Şeydip galjak yerimi bir günlük bron etdim. Ve galjak yerimin zadyň adresini zadynam görkezýär. Şonu nemedik koydum, adresini aldım. Ondan soň Google'a yazdım. Nähil gidilýänini, merkezden aeroporta nähil gidilýänini görkezýän zat çykdy, nämelen gitýänini görkezýän harita ýaly zat konum çykdy, ondan location çykdy. Ondan soň onu nemetdim, screenshot etdim. Soň birden gidemde belki internetim bolmaz zat diýip düşündüm. Screenshot etdim. Ondan soň merkeze gelişini, nähil gelişini zadyny, ondan zada gelişini, otele gelişini screenshot etdim. Şolam men iş kömek berdi. Sebäbi gaýtjak bolamda aeroportdan mälik internetim ýokdy, onuň üçin go boldy. Biram men zat problemam boldy. Men Aşgabatdan gaýtmakam täze telefon aldım. Täze telefon aldım. Öňkü iPhone'umdakyny muňa zatlaryny geçirdim. Ýöne zat bolmady. Hani gaýtmakam onu bilemokdum. Hemme zat geçenden soňam zadyny, kodunu girip ikisini iCloud, ikisini bir nemetmeleken, birleşdirmelimi, bir da etmeleken onu etmän gaýdypdyryn. Olam aňyrda galdy. Ondan soň onam doganmyň magazynyna doganma berdim. Doganmam akşam magazynyna oýup gaýdypdyr. Men bolsa ýerden 5-de 27 gün ýerden 5-de uçmaly. Onunla da 7 saat uçmalı ve 7 saatin içinde hiç ýyl zadym ýok. Yani internet zat bolanok ya uçarda. Hemen şol gün 26 gün akşamdan dün gelenimden 5, 6, 7, 8'e paşty 10'a çenli men hiç ýyl ýagdaýda zadym bolmady. Ne internete baglasaňam WhatsApp, Instagram, imo hiç zadym işlemedi. Yani şol kodu yazmayanım için men aňarky telefonuma gitýän kodu ýazyp bilmeýänim için men hiç internetim bolan ýagdaýynda hiç zadym işlemedi. O problemam boldy. Siz hem kelläňizde bolsun, eger täze telefon alsaňyz, içini geçirseňiz, kodunu baglap çatyp ondan soň nemedin algaýdyň. Men yani öýdäkilere de habar berip bilemok, özüm hiç ýere internetim bolanda da bir peýdasy, yani Wi-Fi bolanda da aeroportda Wi-Fi var. Şol bolaýanda da maňa peýdasy ýokdy şo wagt. Ýöne aeroportda tanışan Fatma Ýence diýip bir gelneje wady, o ýanymda wady. Oň imosundan şular ýaly kod aýdaýyn diýip aňyrdakylara ondan zordan şeydip özüm internet tapıp o ýerden internet tapıp şeydip girdim soňuna saat, yani gelenimden soň akşam 10'larda zat ondan soň habarlaşyp hemme zat täzeden stanawyt edip şeydip zat etdim, şeydip başladım. Neme bäriniň internetine dadyna girip başladım. Ondan soň resepsiona geldik. Olam Pakistanly eken, bäriniň nemesi başlygy. Ondan soň Fatma Ýence gürleşdi, şular ýaly ýer bron etdik. Oň ýanyna maňa da ýer barmy galmana zat diýdi. Olam hawa diýdi, ba diýdi. Ne bagtymda oňa da galmana ýer bar eken. Ondan soň geldik, gördük. Men bron eden ýerimi otayam 4 kişilik, hem ranza hem banyasy zady hiç ýylýarda gowdal köne berdenem nemerek könerek. Ondan soň olam aýtdy, inglizçe aýtdy, bäri o diýendäl eken, gowdal eken, işte 10 ýyl lüks däl eken zat diýdi, ýene diýdi ol adama. Ondan soň biz taşy
Sonra da zat etdik bugün neydik kalalı berde ertir başka yer göre erti oturduk. Ondan sonra biz aylanmana gittik. İzmir'e geldik kolun yankı. Adam zat dedi. Gelin barik dedi. Hani dedi size dedi men dedi şöyle hani şu at görközen yerim şunlukça boş eken. Aslında bari iki adamlık diktiye bahası gımmadrak bizim galan bahamızdan yönü Pakistanlı adam aytti size dedi bugün boş berini buron etmediler. İsteseniz siz berde galayın dedi bizim beğenip bolya dedik. Ondan sonra bugün berde gallık ne dün berde gallık bugün berde galmanı düşünýäs. Sebebi adamçılıklar zatları goýar bir problema çıkmadı öýüň içinde. Şoň üçin edil yine berini berermi ol baha bilemok. Sebebi buron etse biz berden çıkıp men buron eden dünkü buron eden yerime gitmeli bolýas. Bahasına gelsek bahasına men Türkmenistan'a wagtym buron etdim. Menki aslında 5 örkezädi, ondan soň tölew diýip geçdi de 8 dollar boldy. Men hem düşündüm. Yani arada durýan neme de belki görýänler, peýda görýänler diýip düşündüm. Şoň üçin bir günlük buron etdim. Gelem soň görer nähil bolýar diýip düşündüm. Ondan soň men şoň ýaly 8 dollara buron etdim. Asyl 5 örkezädi, 8'e çykdy. Sonran bärik geldik. Hani patma elnece gürleşdi. Siz näçe galynýa diýip olam aýtdy. 25 ringgit dedi. Men bolsa 35 ringgitde buron etdim. Ondan soň şoň üçin hani aňyrda kaňyz buron etmek, bir günlük zat buron etmek dogry ýöne bärik geleniňizde şol edil hoteli internetten görüp konumun location görüp şoňa gidip soramak hasam go bolup biler, arzana düşüp biler. Sebebi men 34 ringgitde patmaýanyjyda dün 25 ringgitde galy. O da näçe 5 dollar 60 cent ýaly bir zat etdi. Ve bizim onu ellen hani booking.com'dan buron edip oturman gönümel bunam galyasy diýip ellen vermekçi bunam. Galan yerim şular ýalyrak şu watlykça gowy adamçylyklar zatlar gowken hasam oň üçin gowurdyk. Bunam belki berde galyp biler. Inni galan yerimizem görkezmek istedim. Kompýuterda zatda işlem bolan üçin dağnyrak bäri 2 adamlyk ýatak, ondan soň nahar ýylýany bar, şular ýalak. Gapymyzam şeýle bäri gurulanokdy, şu taý şeýle gurulýar. Akşam ondan soň gowy ýeri konsnerimiz bar. Kızgın yer berde tomsuz bolan üçin kızgın şeýle banyasy şeylerak akşam kirlenmiyordum onun için banyasam elbette narmanlı bolacak şular ýalyrak opşu inşallah bu video size peýdal bolandyr diýip umyt etken ve şular ýaly videolaryňam dowamy geler hani maňa kömek bolmak üçin like basyp tefirlere ýazyp patpisat etmänem ýadyňyzdan çykarman. Onu näme özüňize gowy seredin. Bye bye.